Salam, edili vatandaşlar. Salam, edili uyalım, jigilim, doganlym. Size ullakan bir haýyş bilen ýüllenmekçi. Gelin, inne bir herekete geçelim. Bu bolýan eşdiýän zatlara göz yummalyň. Doganlar, jigiler, uyalım. Ýurdumy dargaman kabir eýe çykalyň. Bir ýerli ýerden adaçyk golganalyň inni herekete geçeliň. Enha saparaga kemine aýdyň daga şu Türkmenistanyň baýlary hakdy. Hana fakatlar görkezdi. Yani hemmemizden gördük hana. Hakikaten ana şeýle kenna ana. Näme onun birine 4-nji ýerde dünýä boýunça galda nebitine 4-nji ýerde. A biz bolsa daşyny sergadan olup berdi. Daşyna gaýdamyzdan hemmemizden sebäbim şu içinde iş tapman, kötenip berigi bilen görügi. Şeýdi ben bärik gelip, bärdeden işläp o çağlamy eklejek bolýas. O bilen o çağlamy eklejek bolýarmy däl, diňe ödüm kötenip bir de ýerde çykan aga. Ne konsulswa ýeçikýär. Ne beýlekler ýeçikýär. Ýöne ölüp bitip daşyndan şeýdip berdi, kötenip. Birazcık bir oýanalyň, doganlar. Beýdip gözlemeyip oturmalyň. Ene okuwçylarymyz hana çağalama daşyny kötenişip okabilmän otaýda we taýda işläp okuwlaryny taşlap şeýdip berler. Näme üçin biz konstitusiýada ýazylan kada kanunlardan çykman biraz gurulacak bolsak, ondan ama mahrum edip otyr. Näme üçin biz bir-birimiz bilen şu bolýan zatlar hakda bir gurulaşyp, egri oturup bir dogry gurulaşyp bilemizok. Gara sanasaň, aýtsaň aýdara atkan watandaşlar. Ýagny köpüýmiz bu bolup geçýän haramlyklary görübem, eşdibem bolawmy sallap şeýdip gelip berdi. Muňa adaçyk bir namys edeliň doganlar. Ene milliardlarça Türkmen halkymyzyň gal nebetini, puluny daşar ýurdu. Deger degmez bakadan berip bir semýä maşgalasy we daşynaky ýalakalaryny keýip edip şeýdişip berler. A biz bolsaň daşynyny sigan kemmiz ýok. Bazen mene bize Türkmen siganlar diýip at goýarlar. Sigan kemmiz ýok, watandaşlar. Biz bu hakkımı talep edelim. Daşa yurtlar dedi ya, hani daşa yurtların hayti birini ona yüz tutanladı, nira yüz tutanladı. Halk öğlemez birazcık bir olgunmasak, etmesek, onlar şedile diye gaytı. Ay bana pulun ver, hani halkın nämetsen şey diye. Onların şediletip hani qanun nemesi alıp, mutunu alıp, ne şeydi, ne düşünülmez vatandaşlar. Öyle çağlamamın geleceği üçün bir görüşelim. Yani birine aynı pakalinin köprünü ulu yaştı. Yani okap normal okuvam olmadı. Eğer okap iyiliğine var ayında da o tayda iş yok. Çekiler. Hani Niyazi ondan gördük. Ali kaçarla çektiydi. Caymadım var başımda. Bela oldu. İkkomu çay veren olup 4-5 tane semmiyanem içine sallı. Ana doğan kan yapacak olup birbirlerini düşman et taşladı. Ana benim düşenim olmuyor. Doğandan. Näme diýseňem biz bara bärdim aýdýas.
bir gaty elbet kösenip berdi. Gaty hemmem kösenýär daşyny. Doganlar. Şoň üçin bir azajyk bir gürlen, birazcık bir oýanyň. Ene sizden bir ulakan haýyşdymşy. Gaýrat edeliň. El ele berip watanymyzy elimize alalyň. Bolmasa bizim watanymyz elden gidýär, doganlar. Kim bilýär? Haýty döwlet aljak bir el tebäbi baýlamaz köp. Ene plan şo belgiň bar diýip plan ýerini aljak. Öňetjek, bunetjek. Aw, täpli näme bolçak, nämeden belli däl. Ne bilni. Watanymyzy elimize alalyň, doganlar. Sag bolun. Hemmeňize gaýrat edeliň. Hiç zatdan çekinmeň. Nimeleňi çekinere gorkara zat ýok. Bir sanama däline. Daşyna da sanlar, içine de sanlar. Şu atlar azajyk bir oýan olyň, doganlar. Sag bolun. Sag bolun.